Ýene ýazýan bu gün özüm hakda. Men ýaly başga-da bamy äkeliň maňa tapda. Baýlyýew. Diňlemeseňem bolar. Raspo Beats. Men ýeke däl, men ýekeje Körpe ogluň şahyr boldy, seredeje Hawa ýaşym kiçi ýöne görenimem az däl 17 ýyl içinde köp zady gördüm eje Meň ýöne ýere seredip ýöreýşime seretmäň Men ölenimden soň barjak ýerime seretýän Her gije ukusyz batyrýan men aýymy Dünýäde şatlyk paýlananyny almadym men paýymy Durmuşymdan ýazýan birleşdirip harplary Elimdäki galamymam garaldypdyr aklary Garaňkyny agartmana ak galamym bolsady Tümlükden aýrylyp dünýäm ýagtylansady Bolýaly arzuwlymy gömeýin Gelemde garyp geldim garyplygma öleýin Ýaşlymy gizledim ýalandan güldümem Aslynda bul oglanda gülki ýok bir çümmügim Özümden uly gürlämok ýerimi tanaýan Köplüge sygamok ýekeligi halaýan Hakykaty göçürýän ýalany ýazmaýan Ajy durmuşym ýaş bolup setirleme damlaýar Özümden uly gürlämok ýerimi tanaýan Köplüge sygamok ýekeligi halaýan Hakykaty göçürýän ýalany ýazmaýan Ajy durmuşym ýaş bolup setirleme damlaýa Egnimde köne don, ýanymda köne dost Täzeler gerekkä maňa könelerden göwnüm hoş Duşmanymam ýöne boş, dertlemem maňa goş Atam aýrylan güni gülki diýdi maňa hoş Hawa, atamy küýsedim, ýanymda bolsady Gujaklap söýsedim, ýekeje daýanjymdy Atam meniň dünýede. 11 ýaşymdadym atam gidende dünýeden. Hawa indem näme atasyz agtyk men kimler üçin akylly kimler üçin samsyk men ýöne meň üçin bir dereje her kimem il näme diýer diýemok gezýän men erkime ýazýan öz durmuşymy iliňkä gyzygamok ýazanym pozulsada ýazgydym pozulanok Bäş günlük ýalançyda hiç kime ynanamok Ýaşa görä gitsemem diýýäler ulanaňok Diňlemeseňem bolar özüm üçin ýazanym Reba täze başlasamam köpeýä meň ozanym Başlamda gülenler indi meni diňleýä Bu zatlaň beýle boljagyny bilýädim men ozalam. Beats.